Salam Türkmen dostları da onlar. Doğançuklum hakikati dinle öňe. Dinle hakikati ýüze çykarmaly. Şul indi men ýolun oýdum, boýdum bar çekinýän zadym ýok hiç ýyl ýagdaýda. Näme üçin? Türkmen doğançuklumyň goldaýany üçin. Yalanny ýüze çykarjak. Häzirne zöhre doğançugymyň kimin pulunu aldın, kaçan aldın, näle aldın komentariýalaryny goýjak meýlis. Indi dakan sağa gidiş meylis, boğma. Galayma, şu dakan sağa gidiş. Senin müşterilerin, bana sögünüp yazayan müşterilerin var ya, senin alsın. Koy men sögdan bolmasın. Allah can berer men rızkımı. Haysi kapıyın kakamda da bana çörek berer. Doğancıklım berer. Yöne men sana indi. Hiç il yol vermeyen doğancıklımızı sokmana meylis. 50-60 günde masin var ya deyip. Yartı, hiple uğratyan masinlerini düşündün mü? İndem dakan sağa gidiş, galma meylis. Şu galsan indi. Bol yan değildir, sen kariyeran var ha. Dubai sen kiyalı gurulayan. Dubai'ye taksi kemri gelse dine bizim barıncı bize hava. Kim ol sen o? Kim sen? Sen ki olaymazsın da olmasa Dubai o. Götünde durundu diyen sözün. Aç komentaryanam. Koy menu arada da video. Koy dakan sağa gidiş elindi. Yüpüňizi laýyn çağa gidişin demeylis, bama? Men erkek oglan, bar sözlü oglan. Diňe Türkmenistan üçin. Men beýlekilere men başçygym, meňem başçygymma. Ýöne men olara tarap geçýän däldir. Ýerti barmalysyň sen. Sen heziledi bolanýalar, düşündir bildimmi? Sen heziledi bolanýalar. Düşündiňmi? Sen meýlis ýartysyň şonu ýadyňdan çykarma. Men senden çekinýän däldir. Düşündir bildimmi? Liboy vakt, liboy yerde. Näli? Tavatlaşmaly bolsa men badyr. Bolýam. Ine men serdardyr adamam. Ýene biri diýip gurulama. Meňem diýýän sözden müň ýekejet ýalan bolsa. Allah gözüm gapsyn. Senem halky aldap degmedik maşyny uratjak diýip. Degen uradan bolsa, uratýaňam, uradalaňam hakykat degen Hudaýa atlayan aýdyl, Hudaýa atlayan. Ýöne sen habarlaň bize gelipdi olar ýaly. Haramda da hereketler etme. Hudaýa bir atlama. Pali bolma sen degmedik maşyny uratýan zat diýip o kellesini aýryp başga zat takýan bol degen bolan okman. O ýarty heplenen bolan okman. Sen üstüňden düşerler, urady ber. Ýarty maşyn halka alda ber. 5 manat puluň vardyr, özüňe nesip etsin. Yokarda Allah vardır şonu ýadyňdan çykarma. Bir giden kitaýsy zatlaryň oturtýan 3 aýdan soň saptar bolýa. Ha? Doğançyklym gara der bolup azap edip kim gurulşykda, kim onda munda ýurtdaşynda azap edip gadanýara puly. Halka aldama. Aldama halky. Gaýrat et. Ine men halka aldama men bilen dakan sağa gidiş ber. Näli ýagdaýda? Teredamin melen bolsa meni bilýändir men. Sen bilen. İminna sen bilen ulu guruluk diýip aýtmaň doğançyklym bagyşlaň. Ulu gurulamak ýöne gatyçylykdan çykdy. Bir gedek degmedik, 2 gedek, 3 gedek degmedik. Dakan sağa gidiş meyli. Yüreğimin esigin kagyp durman aş. Atahan. Hı? Men soňky döwür seni halaman başladym. Ay edil halan garek gelýär näme üçin? Sen eşikleň soňky döwür kiçik bolýarly. Ýelinkini ýeňmi? Ya geýmesine ödeşikden berin. Çalaty temren bolaýmasam? Soňky döwür ýaman kän temreýän sen. Men sen 3den bir bölegin Atahan. Hatça bir 2 temir bol, gaç temir. Yok, kower koglun ýany bir daýawja bolmaly, ho temizje bolmaly. Sen temizje däl. Sen temiz. Ine, şu derman, fatso, içinde 30 ştuk var. Al. Bul molekula. Bunun içinde ön 40 sany gelýär, indi 46 ştuk bolup gelýär kapsula. Şunu içýän bir aýlap, horlanýan, ondan gelýän habarlaşýan. Gyýzlan kydam bir. Oglan ol gyýz ol tapawud ýok. Şu hemme temizlere değişli. Innem gutorsa men sana akelip bermeýän onu. Başga da düşünmedik zadyňy bolsa, aşagda akauntyny belleýän, şoň bilen habarlaşyp bilýän Türkmenistanda da birinji. Yüreğimin esigin kagyp durman aş. Mana ýoşu, örmün maşyna gitdik. Ola garaşyňna. Menne? Ada,
Maşina yeri yok ha, dostten taksam. Nip barı ver, bir dağırdı, ta karışır. Dost bana ver. Bana yok musun? Motor da dost. Dost telefon açtır, hadi burun. Kime zanatçı? Ne böyle? Ne namın belli yapayım, yok mu? Bilyan hayatta dost. Ne? Tadırdan dostum sana da gülüş. Kakacan, Ferdar, Atacan. İyi sen. Ailasım yok ben bari yaz. Neyme sen? Sen ne? Benim adım yok mu? Ecem pakir bana at koy, adı atacağım deyip. Belan sapkalık ayıp tuğuna. Kakacan, Atacan, Serdar deyip. Yo sen ters düşünme. Yine sen miydi? Yine sen miydi? Yine sen miydi? Oçurun soňuny öň ýagynda kim? Men. Bolanda men teň ýygyňda. Menden soraman lan. Bolýa. Oçurun soň kim? Men. Boldy da duruyor da. Ağay, Ha? bilýän näme boldy? Ne böyle? Beni söýgülip taşıdy. Vahey kıynanma. Badan getir meni aňa ýarany okdyp, la beýensin näýdi? Bele elektronikadan 100lik telewizor uratdyran ullokanly. O zaman jaňa bagdymdan gelen söýüp ýara. Meýit näme uratdyrdyň? Dastavşyk menden tawaryň pulyn sorap otur diýe boljak atma. Nattır jillekenini. Owar o telewizor. Teknologiýa. Skitka da. Eve alla valja dubidiniji. Hay tamayda şuna berjegede. Evi nabitiri. Bir ay mollu 11 ay yolla gezip beren adam. O pıskan bu tordu ayda ver. Özüňe motaydan jaň edip bir plany işini bitiripdir diýse başga işe geçsin nimelerle ýygy ýarasyn nimeler. Bir de neymi işleyen? Alo. Oh. Neymi işleyen? Çiğitlep, çiğitlep, kem geplep, çiğitlep, otis gel brat. Akşamkı yığmak, akşamkı barlak, bakile çiğit, kara çay kaynak, senne mantıgılen tüzüzü kaymak, menne şımat işlem yap. Günün kovamını, bolun mağlumatlar, kimde problema çıktı, kimde havadır, yöneki zatlardan bolu ver havardar, çiğit dilde başka bar valkaydar, gepim tüm yok yürü şu matrayonu, koca aydın çıkya magnitofonu, keşans kanekada heralşam, geliver men seni karışam brat. Çiğitlep, kem geplep, çiğitlep, otis gel brat. Açan gelene bara saltırağı. Ey, solo, bilýänmi? Bir manat pulum ýok bolsa sen ýanymda. Bilýän? Şu elimde bolsa sen ýanymda. Hiç zat ýok bolsa da sen ýanymda. Aýymda bolsa da sen ýanymda. Bapçy pulumy torap, hiç ilişimi urna däw bolsa da sen ýanymda. Bilýänmi? Olen, bilemi bir hilep. Bar uğursuzluk senin mi kara? Ha? Ne mi? Bar uğursuzluk senin mi kadi yani?